Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiýadan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny Türkmenistan daşary ýurtlarda galan raýatlarynyň ýene bir tapgyryny ýerine getirdiýän atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Häkim prezident taýýarmyýady, olar belirleşip özlerini arlaýarlar. Yapık dukanlarda azyk gatçylygy, gizli nowatlar, tutsak etmeler, häkimiýetlerin dymmagy Türkmenistanyny näme bolýar? Prezidentiň merhum kakasynyň anyna aşaması üçin mejburi pul toplanýar. Prezident täze suw deskalaryny synlap, Azatlygyň suw habaryny reaksiýa bildirdiýän atlan çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Yapık dukanlarda azyk gatçylygy, gizli nowatlar, tutsak etmeler, häkimiýetlerin dymmagy Türkmenistanyny näme bolýar? Häkim prezident taýýarmyýady, olar belirleşip özlerini arlaýarlar. Azyk gatçylygy dogumlanýar. Çäklendirilen importyň ornuny tutmaly önümler nirede. Saglyk üçin çäklendirilen çilim birlerini baý edýär. Beýlekleri garyp diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 18-nji hepde atly foto sergimiz çekýär. Şeýle-de Azatlygyň web saýtynyň tomoşaçylary Azat Adalgy, pul, milli we daşary ýurt walyutasy, 2-nji bölüm. Kırgızlar, täjikler serhet çaknyşyklarynyň pidalarynyň ýasyny tutup, weper ýeten owalaryny dolanýarlar diýen atlan çap edilen videolarymyza köp tomoşa edipdirler. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini suw söhbeti bilen dowam etdirýär. Azatlygyň ýurtdaky ýer suw problemleri barada berýän maglumatlaryny gyýtaklaýyn reaksiýa bildirip Türkmen prezidenti goraýdy. Azyk bolçulugynyň ýer suwdan peýdalanmagyň hiline baglylygyny tasdik etdi. Sol wagtda döwlet telewizionyasy ýene betonlanmadyk ýaplary görkezdi. Eýsem suwun kunyny ertir dünýä bazaryna altyn pul getirýän, önüm çykarmagy mümkinçilik berýän suwy tygyşytlanmak üçin nähili tehnologiýalar bar. Belki bu tehnologiýalardan Türkmen prezidenti habarsyzdyr. Şeýlelikde biz bu soragy tehnologiýalar bardak soragy olarky suw gurulşyk inженери häzir Ýewropada ýaşaýan Nur Muhammed Hanam berýär. Suw tygyşytly ulanmak üçin kän usuly bar. Ol täze bir döredilen zat däl, ýa bir dünýä belli däl zat däl, o dünýäde belli. Türkmenistanyň özüne belli. Öň edilip berän iş, ýöne Berdimuhammedow oňa ünsermejek bolýar. Olar başga ýol bilen gözleýärler-de, ol bolmajak zady diýerler. Meselem, bir topor ýaplary, Garawun kanaly däl, ondan başga ýaplary, beton ezeben bolar, beton plitelerini goýup bolar. Näme üçin desem, bir topor Garawunyň özüne 3 tane betondan ýasaýan fabrikalar bardy. Ol Minstroýda da bar, Minvatozda da bardy. Ulan hemmeti şuun işleýändirmok. Olar işletseň Türkmenistanyň ähli kanallaryny, Garawun kanalynyň başga ähli suw ýaplaryny betonlap bolar. Ondan has kiçirek ýaplary, betonly turbolar bar, plastik turbolar bar, latoklar bar. Näha şulan hemmesini ulansoň şondan hatta şeýte suwy ulanyp bolar. Ýöne oňa dogry harj etmeli, o zatlary ulukdurmak üçin. Harj etmäne mümkinçiligi Türkmenistanyna bar. Bir topar bor-boluksyz jaýlary mermer bilen neme edip, oňa bir ymmasyz pullary çykdy jedip berenden gaýta peýdaly zada çykdy jedeniň birinjidene hem suw tygyşytly ulanlar, ikinjidene hem ýanky peýdasy bolar. Ine men gaýtsak bolýanym. Hormatly dinleýijiler, bir Nur Muhammed Hanahyň pikiri. Hem Türkmenistanyny ýer suw mümkinçilikleri, daýhanlaryň nähili baýap biljegi barada size nähili pikir garaşlary bar. Bir de bu arada ýazyň, telefon edin. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini edebi söhbet bilen dowam etdirýär. Öňkü serde 1960-njy ýyllardan soň dören syýasy maýylganlygyň miýgesi bolan we soňra ýene döwlet senzurasy, taryhy giden Stalinçiligiň başgarak görnüşde gaýtalanmagy bilen ýüzbeýüz bolan edebi nesliň ýene bir wekili.
Şahir Kasım Nurwadov 30 aprelde Aşgabatda aradan çykdy we 1-nji maýda Balkan tewtindäki Dogdy owasyny topraga berildi. Türkmen medeniýeti olarky däplerini unutup, soňky 10 ýyllyklarda ýurdun tanalan adamlarynyň ölümi barada hem habar bermeýär. Adatlyk radiosi bu boşluğu belli bir derecede doldurmak maksadı bilen Praga'da yaşayan Türkmen yazısı Hudaýberdi Harla Kasım Nurwadov kimdi? Ol näme iş etdi we bu arada ýaşlar nämeleri bilmeliýen soraglary berdi. Soňky döwürde Türkmenistanyň berýän habarlaryň hiç bir ýakymly däl. Ýöne arasynda has ýetileri ýürege täsir edýänleri bar. Meniň üçin Kasım Nurwadowyň ýogulmagy şol agyrlardan biri boldy. Ol ören mülayim, hem lirik şahirdi. Şagalyk poeziýasyna aýratyn orun aldy. Onuň şagalyk üçin ýazan prozasy da edel poeziýasy ýaly akynly hem dili çeperdi. Onu gowy suratkeşlik bardy. Aýdyn zadyny ören düşünükli diýdi. Ol görüjlüğüniň başyndan edebiýat ilymy bilen gyzyklandy. Edebiýat taryhyna käte bir adagdalyan Ahmet Ahundov gurgunlygynyň edebi mirasyny öwrendi. Onu Türkiýene dayandyrdy. Ol gurumaçydy, ýolbaşçydy. Köpçülik bilen işleşmegide, gurulşmegide başarýan adamdy. Mektep direktory, Magarif Neşriýatynyň baş redaktory, Türkmenistan Ilymlyk Akademiýasynyň Dil we Edebiýat Institutunyň direktory ýaly wezipeleri ýeledi. Kasymyň insan hökmündäki gymmady meniň üçin has aýratyn. Ol biziň ýakyn goňşymyz boldy. Bize bir näçe ýyllap näherli barıp gelişmek, bize duz işmek nesip etdi. Aslında biz yakından tanıştık. Üniversitet yıllarında blok attık. Edebiýaty, dörüjülük işine de deňeçerek geldik. 1973-nji ýylda ol üniversitede oturup öz owasyny işlemäge gitdi. Ýoksa bolmasa, onuň goşgulary metodda çykyp duran soň, paýtagtda galyp, redaksiýalaryň birine işe ýerleşse, has amatly bolajak ýalydy. Aslında döredici yaşlar şeyli dediýärdiler. Ol bolsa ýurdun iň günwatar çetindäki künjüne, onunam öz dogduk owasy ajaýaga dolandy. Şol ýerde orta mektebiň dil edebiýat mugallymy bolup işledi, soňra mektebiň müdiri boldy. Aradan 10 ýyl geçen soň owadaky işini taşlap paýtagta dolanyp geldi. Bir tüwekkelçilikli işdi. Sebebi ol eýem köp şagaly maşgalarynyň atasydy. Redaksiýada aýlyklar azdy. Şagalar ýazgysy bolup, köp galam hak almak mümkin däl. Her halda Kasım, onuň maşgalasy beýi, şol synaga da, horluga da hötte geldiler. Kasım, sähäl wagt geçen soň Magarif Neşriýatynyň baş redaktory wezipesine bellendi. Bir pedagog alim bilen birlikde orta mektepler üçin edebiýatdan hristomatiýa okuw kitabyny taýýarladylar. Ol kitabyň pedagog talaplary, ýagny bir okuw ýylyna berilýän edebiýatdan okuw sapaklarynyň bölünüşine laýyk gelýändigini bilermenler aýratyn belediler. Kasım Nurwadowyň maslahaty hem talaby bilen öňden gelýän standart hem köni okuw kitaplaryna täzeçe çemeleşilip başlandy. Öňkü aman almaly diýen ýaly ýasama hikaýalary derek, has janly, çağlar edebiýatyna soňky ýyllarda peýda bolan şeper eserler seçilip başlandy. Orta mektepler üçin ene dilinden hem edebiýatdan okuw kitaplaryny ýazmak işine täze awtorlar, meselen Sapar Kurenov ýaly bilermen hem alim adamlar çekilip başlandy. Sowet pedagogykasyna okuw kitaplary stabil, ýagny durnukly bolmaly diýen düzgün bar. Şoňa laýyklykda şol bir awtorlar tarapyndan taýýarlanan okuw kitaplary barıp 30-40 ýyllap üýtgürsiz diýen ýaly gaýtalanyp neşir edilip gelindi. Kasım Nurwadow bu ýörelgäni üýtgedip bildi. Ýagny okuw gollanmalarynyňky doňoklugy çözdi. Bu işde onu mektepde alan tecrübesi, çağlar edebiýatyna hyzmat hem edebiýatyň ösüşi bilen ýakyndan tanışlygy oňa ýardam etdi. Şeýle gurumaçylykly işin başyndan Kasım öz çeper dörüjülüğini de ýatdan çykarmady. Onuň Ýedigen atly ilkinji goşgular ýygyndysy 1979-njy ýylda çap bolupdy. Deniz Hüjdesi goşgular hem poemalar toplumy 1980-njy ýylda çykdy. Ak çarlaklar, öweleme, dilim gırk, ak öý, Medinäniň dogulun güni ýaly eserleri soňky ýyllarda çap boldy.
Onun eserleri Rus hem Belarus dillerine, ayrı eserleri bolsa beýlik halklaryň dillerine terjime edildi. Edebi hyzmat üçin Kasym Nurbadow Türkmenistanyň ýaşlar bayragynyň eýesi boldy. Ol edebi derňewişler bilen amgyryklandy. Aýratynda Akundow gurgunlygynyň edebi mirasyny öwrenip hem wagtyny çap edilmedik Gurgunjylygyň adly powestini okuýjylara ýetirmäge ýol açdy. Ahmet Akundow Gurgunly öz döwrüne dünýä belli gorkudaty eposynyň häzirki zaman okuýjylaryna ýetmek üçin köp iş eden alimlerden biri eken. Hut Kasym Nurbadowyň ihlasy hem erjelligi bilen alimyň ol hyzmaty köpçüligi aýan edildi. Ol universitet ýoldaşy hem galamdaş dosty Murat Ýellisoýew bilen gündegörüň ilkinji türki ensiklopedik alimy hem şahyr Ýusuf Hatkajewiň kudat kubilik eserlerinden bölekleri ýaş okuýjylara ýetirdiler. Kasymyň terjimesine Pakistanyň belli milli şahyry Allama Muhammed Iqbalyň boşgulary türkmen okuýjylaryna ýetirildi. Kasym şu ägir dinçäkdäki işlerini edýäkä, ýurtdaky ýagdaý ören dartgynlyk hem bolaşykdy. 1991-nji ýylyň awgustynda Moskwada döwlet agdarylşy bolup geçdi. DKÇP diýip adlandyrylýan wagtlyň hökümet birnäçe gün dowam etdi. Agdyrlyk halk hereketiniň gurulmaçylygy bilen Aşgabatda Magtumulynyň ýadygarlygynyň ýadyna ilkinji hem iň soňky gezek Sowet adamlarynyň köpçülikliğin mitini boldy. Mitiniňe öz akymlaryň jemlenen adamlaryň arasyndan çykan Kasym Nurbadow köpçüligiň öňüne çykyş etdi. Şonda onuň bir aýdan sözi dilden dile geçdi. Niyazow Marawaranna oňa bir aty sowgat etdiler. Aslynda döwlet ýoldaşçysyna at däl, eýsem atyň kellesi ýaly ýürek gerekdi diýdi. Şeýle ýürek biziň her birimize gerekdi. Ýöne halkyň öňüne düşýänlere has zerurrakdy. Şol sözüň ýa-ni ýazgylar birleşigi boýunça aýagulog, ýagny ýeňil maşin almaly adamlaryň sanynyň Kasym Nurbadowyň ady düşürilipdir. Kasym meniň gözümiň aldyna şeýle göreşlik hem netijeli ýol geçdi. Ol maňa goňuşy ýokmyny. Türkmeniň beýik bagşysy Nurberdi Gulwarda bu gurulmalar aýdyp berdi. Şanly şahyryň ömür ýoly bilen tanyşdyrdy. Ol Hadar ýakasyna oturýan awçylaryň durmuşy, maldarlaryň ýagdaýy barada ençime täze maglumatlar aýtdy. Bu bir ören özgörüşlik hem doly öwrenilmedik medeniýet bolmaly. 2013-nji ýylda men Türkmenistany gaýdyp baranymda Kasym hem onuň maşgalasy bilen doşdum. Goňşulykda geçen şol ýakymly günlerimizi, dost şerekli gatnaşyklarymizy ýatlaşdyk. Ine şol insan 69 ýaşyna bakyete dolandy. Bir göräýmäge, Türkmenistanyň şerti üçin ol ad ýaşam däl. Ýöne ilmiň bazanyň mümkinçiliklerini laýyklykda adam ömrüniň uzalýanlygyny nazara alsak, ol ören ýaş. Her nähili de bolsa, şahyr İtalma Nuriýewiň aýdyşy ýaly, atalar ýaş ölýär. Jaýyň jennetden bolsun Kasym. Öz owaňda, dogduk mekanyňda rahat ýat. Sen ne görem, göwnüňe berýän işiň uly bölegini bitiren bolsaň gerek. Ömrüň manysy da şonma. Hormatly dinleýijiler, Hudaýberdi Hallynyň lediňiz. Şahyr Kasym Nurbadowyň edebi portretini istirekleriň zemlemesi hökmünde aýdylsa, anonimlik şertinde urlaşan Aşgabatly edebiýatçynyň pikirine görä, Türkmenistanyny çağalar üçin eser ýazýan adamlaryň hem gysylmagy ýa ýanylmagy, ýurdun gelejegi bolmaly adamlaryň şol sanyny döwletiň gelejegine garşy edilýän jinayat hasaplanmaly. Hormatly dinleýijiler, eýsem Türkmenistanyny döredji adamlara garşy ulanylýan senzura we beýlek çäklendirmeler. Bu ýagdaýyň türkmen halkynyň umumy aň düşünjesine ýetirýän täsirleri barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bize ýazyň, telefon edin. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini owan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz owan sanna habarçymyz jurnalist Şaýmerdan Uly Murady. Şaýmerdan Uly owan sanly türkmenler Türkmenistanyň hakydan tapawutlykda söz metduga dadatlygynyň sosial ulamlardan gowy peýdalanyp bilýär. Olar bu mümkinçilikleri öz problemalaryny ara alyp maslahatlaşmak üçin ulanyp bilýärlermi? Eger şeýle bolsa bu arada bir maglumat berseňiz. Oýsa sosial mediadan uly gowrumda awan türkmenleri
aýdalanyp başladylar. Hususan şu Facebook, WhatsApp tilsimleri we beýleki sosial ulgamlardan köp aýdalanýarlar. Mysal üçin häzir Demirgazyk Owganystanyň şol Balyk welaýatynyň Mazar Şerif şäherinde mundan 6 aý töwereg öňür 9 ýaşly çaga alınıp gaçyldy. Şol alınıp gaçylan çaga kömek etmek üçin, kömek jemlemek üçin sosial mediadan faýdalandylar. Häzir 6 aý bäri türkmenler protest geçirýärler. Şol protestde gatnaşan adamlara 3 wagt nan çörek berýär. Şolam sosial media arkaly kömek toplanyp şol halka nan çörek berýär. Hemen sosial media arkaly başga ýurtlardan ýardam ýollap bir näsa bolsa ýa alym bilim ugrunanam kömek edip bir okuw açyp, kurslar açyp, kompýuter kurslaryny açyp şöýdip berýän adamlaram bar. Sosial media arkaly aragatnaşyp açyp, ondan soň sosial media arkaly türkmen dilini ösdürmek boýunça da özara ýazyşyp türkmençede ýazyşýarlar. Hemem habar almak üçin sosial mediadan köp faýdalanýarlar. Türkmençe ýazyşmakda da sosial mediadan faýdalanýarlar. Dogry, inni Saýmerdan uly Owganystanyny uly ganly wakalar bolup geçdi. Inni türkmen ýaşullar ýa rewşen pikirleri soňky 10 ýyllyklarda bolan wakalardan, agyr wakalardan Owganystanyňky türkmen adlygynyň düşen ýagdaýyndan nähili sapak çykarýarlar. Şu arada gurrun edilýärmi? Sosial mediada şu arada da köp gurrun edilýär. Soňky döwürlerde soňsanam şu Muhammed Eşref Ganynyň soňky hakimiyetinin döwründe türkmenler göze alınmadı. Siyasi sahnadan türkmenler çetleştirildi. Misal üçün türkmenlerde ministerlik kabinetinin agzasy bardy. Ministerlerin orunmasarlary we beýleki hökümet ýokary wezipeli hökümet adalatyny türkmen kaderlerinden işleýänler bardy. Ýöne bu gezek Muhammed Eşref Ganynyň hökümetinde türkmenlerden ministerem alınmadı. İlçi var türkmenlerden ilçem ýok. Türkmenlerden başga da ýokary wezipelerde işleýänleri ören azdyňa bir welaýat hakimi türkmenlerden bellendi, başga bellenmedi. Ýöne türkmenler şu sosial media arkaly şoňa karşı reaksiýa bildirip hökümetiň şu türkmenleri hasaba alman, hususan şol parahatçylyk meselesinde türkmenleri çetde goýandygy üçin reaksiýa bildirip medpuatda ýani çykyş etdiler. Hem sosial medialarda köp ýazdylar. Şondan soň hökümet türkmenlerde üns bildirip, ünsü çekip türkmenlerden hökümet idaralaryna da belläp başlady. Hem parahatçylyk boýunça ýokary geňeşde agza alındy. Şondan soň gepleşik geçirji Toparada türkmenlerden agza alındy. Şo parahatçylyk boýunça ýürüýän ministerlik bar, oňa da ýokary wezipelerine işgär alındy türkmenlerden. Saýmerdan uly geçen döwürde türkmenler öz düşen ýagdaýlaryndan esasy nähili netije çykardylar, nähili sapak aldylar. Şu arada pikir edilýärmi ýa bu arada pikir edilmeýärmi diňe gözi palmak ýeterli hasaplanýarmy? Dogry gurrun aýtdyňyz. Şu arada pikirlenýär türkmenler çünki şol geçmişden netije çykarmak esasy zat bolup durýar. Ýöne şondan henize çelip şonu netije çykaryp bilmän gelýär türkmenler. Misal üçin biz näme şeýdip gözden düştük. Yani türkmenler ol hasaba alınmadık. Şunun sebebi näme? Şunun näme üçin şu ýagdaýa düştük diýen meseleni gozgaýarlar. Onuň şol türkmenleriň özara agzalygyna ýani agzy bir däldiginde görýär köp türkmenler. Misal üçin aýdaly şu türkmenlerden parlament için geçirilen Saýmerdan şu agdalylyk ýa-da agdy bir därlik käbir pikirlere görä sosial düşünceleriň pesligi soňgusyzlyk bilen bagly bolup durýar. Inni Owganystanda da Owgany türkmenleriň arasynda da soňgusyzlyk meselesi uly mesele bolup durýar. Inni şu meselede nähili pikirler edilýär. Şu soňgusyzlykdan çykmak, soňgutlygy köpeltmek uğruna pikirler aýdylýarmy? Bir mektepleň açylýanlygy hakynda däl umman geljekde edilmeli işler hakynda pikir aýdýan adamlar barmy? Rewşen pikirler barmy? Esasy nämeler üns bermeli? Şu arada diýip öz pikirini aýdyp çykyş edýänler barmy medeniýetde, sosial mediada? Köp çykyş edýänler bar, hususan ýaşlardan şurda köp çykyş edýärler. Misal üçin biz ilim bilimli bolmaly, gaýrlara mektebe goýulsun, aýal erkek hemme ilim bilime üns bermeli diýip halky öweslendirýänler köp ýaşlardan. Ýöne şu Awgan türkmenleriniň aglawaty şu etraplarda ýaşy etraplarda da jeňçi toparlar höküm türýär hereket edýär. Şonuň üçin mekteplerde bilim almaga kan mümkinçilik ýok, mektepler köpsi ýapyklygynda galýar.
Doğru. Indi Samerdan ol siyasi toporlaryň dörenmegi, güýçlenmegi barada da käbir habarlar berdiňiz siz ön kaýlarda. Eýsem şu meselede nähili pikirler aýdylýar. Owan türkmenleri şu siyasi pikir düşünjäni ýokarlandyrmak, siyasi jegisligi berkitmek gabatda nähili pikirler öňe sürýärler. Owan türkmenleriniň arasynda siyasi işçiligem güýçlendi. Soňky döwürde jemgyýetçilik guramalary ençemesi döredildi. Bir näçe Owan türkmenleriniň milli hereketi adynda we belki jemgyýetçilik guramalary bar işleýär. Ençeme jemgyýetçilik guramalary döredildi. Bir enjimenler we medeni jemgyýetler işläp duradyr. Owan türkmenlerinde bir siyasi herekete de häzir başladylar. Owan türkmenler bir siyasi partiýa döretmek üçin hem iş alyp barýar. Häzir şonuň üçin işläp oturýarlar. Siyasi partiýa döretmege ýöne hatta onuň şertleri bar da şonuň üçin şol şertlerini dolmak gerek. Misal üçin bir 23 vilayatda Owganstanyň 23 vilayatynda şu siyasi partiýanyň idaralary bolmaly. Onu Owganstanyň adalet ministerliginde resmi taýdan hasaba aldyrmak üçin. Samerdan ol şertler bir teknik meseleler diýiller. Indi şu düşünje gabatda, siyasi düşünjäni ýokarlandyrmak gabatda oýlanışmagy talep edýän ýa-da umma şu arada pikir orta atýan adamlar barmy? Şu meseleň töwereginde çekişme döretmek mümkinçiligi barmy? Şonu özüňiz görýärsiňiz. Şonu özara çekişme etýän adamlar tapyldy. Olam şol wagt şu ýagdaýa gelmäge iterdi türkmenleri. Çünkü türkmenler hasaba alınmadı, siyasi taýdan çekleştirildi. Şonuň üçin hem türkmenler özara agzybir bolup şeýle bir siyasi hereketler etmäge mecbur boldy diýsegem ýalňyş bolmaz. Şol arada özara oturşyp berek bilen duşup mana bizler böyle ýagdaýa düşdük. Eger bizlerde öňe şeýle bir siyasi hereket bolan bolsa, bir ilim bilim derejemiz ýokary bolan bolsa, böyle ýagdaýa düşmedik. Hasaba alınman türkmen bir Owganstanda 5-nji orunda durýan halk şoňa garamazdan hasaba alınmandyr. Bizleriň hasaba alınmandyrmagynyň sebäbi şu ýagdaý bizim özümüz öz başymyza getirdik diýip şeýle düşünjeler bar. Şonuň üçin hem özara oturşyp şu siyasi ugurdan bir aktivleşmek üçin, işçileşmek üçin hem herekete geçtiler. Herekete başladılar. Bir näçe Samerdan ol herekete başlandyklaryny öň aýtdyňyz. Egerde arzu etmeli bolsa, gelýän 10 ýylda türkmen diline has kämil metruat açyk tribuna döredip, türlü diller bilýän bilimli ýaşlar toplap Owan türkmenleriniň sesini hem ýurdun içinde hem ýurdun daşynda has işleri etmek mümkinçiligi dörep bilermi? Rowşan pikirler bu arada nähil pikir edýärler. Şu metbuat meselesinde belki oğullardan izagalaklık var. Owan türkmenlerinin arasında elbette o medya ferişteler arkaly hususan şu sosyal medyadan mesela YouTube arkaly belki sosyal ferişteler arkaly bir toparlar döredip YouTube'da bir kanallar açıp gepleşikler berýär. Owan türkmenleri bir telekanal ýa bir radio gepleşiklerini açdylar. Misal üçin FM Tolkunda bir radio gepleşikleri berilip başlandy. Jowzan welaýatynda hem Paryap welaýatynda iki radio eýisten geçýär. Diýýärler gijem bolsa şol radio açyldy. Indi bir telekanalam açylsa gelecek 10 ýylda tezlikde şu Owan türkmenleri siyasi taýdan hem medeni taýdan has aktivleşer, öňe gider diýen umyt arzuwlar bar. Şol ugurda hereketler de başladyldy. Türkmenler hususan ýaşlardan şu urda köp işläp oturulary bar. Nesip bolsa gelecekde goýluk bolar diýen umyt bar, emma Owganstanyň siyasi ýagdaýy häzir has çylsymlygynda galypdyr. Şu bir nämitlik dörep durdy häzirki siyasi ýagdaýdan. Hormatly dinleyijiler, bu jurnalist Samerdan uly Murady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunun bilen hepdeniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Tolkunlarymyzdan aýrylmaň.